savurlu. İkunun meri hazırdası yeten toy davarası bugün akşam ara yağ yağışı deyin bir nemek parladı. Yöne toy savurun soňam on hazırdası yetik boldy. Mehman uğratmak mı, kap kaşları yığnamak mı, iştaşlarını timarlamak mı, qaraz bir öýüň ayal erkeğinin oğlun şoňuň güýmenjeti öýleri bilen. Olar şo güýmenjeler bilen hem giýjäň bir watyna bardylar. Öýde hiç bir işe, hiç bir güýmenje goşunman oturan biri, o da giň otagyň töründe gyýlar daşyny üşürip oturan täze gelen gelinni. Ya değişikden etläp, özüne bütünlü ýat bir täze dünýä özüni bagş etmeli gelin, bu wagt dünýädäki iň bir oňut, iň bir eziz zatlar bar diýip pikir etdi. Bu wagt kalbyny gaplap bolan mehriban dünýäň iň bir süýjü lezzetli oý pikirleri onu özüne çekipdi. Ýüregiň öz bolsa tolgundurjy, az kem howsalaly urgulary bolsa, geliniň kalbyna bir näme galagaplyk düretse-de, onu gowluga ýurmaga çalyşýardy. Gelin az wagtlan bolsa, töwereginiň çolarynyň duýdy. Ol kurtesiniň bir syny özüne çekdi-de, otagyň içine göz aýlady. Otagda hiç kimin ýokdugyny anyk göz ýetirenden soň çawdynyň iç ýerine ýörüýte diken jösünden özüne ömürlük ýan ýurlaşy diýip saýlan jygydynyň tuguratyny emaý bilen çykardy. Tuguratyň üzüne barmaklaryny ýöretdi. Öz başyna ýuwaşça pışyrtady. Yüz yüreğim ayna seylençin bolsa, on yüz gözen urana. Yüreğim pek ulsunna yerine Hudaý. Biriniň geleýmegininden howatir etýän ýaly, ol suraty ýene ýerine saldy. Çawdynyň daşyndan hem şo suraty ýene bir ýoly sypap goýberdi. Soňam arasy bölünen pikiriniň ýygyny dowam etdirdi. Vay, nit qalalar. İkimiz bir gezek duşurmadylar. Niýememiş? Armyna ýaxşy diýemiş. Iki jegedek ýüz keşwini, boý syratyny görsemem. Men görüli oňjaga. Şonam etmediler-de. Özleri bir özü yerli tekip bir adamlar ýaly. Guşuk çözdürmenem şu wagt içeri saklan bolup. Niýememiş? Gözden dillen çekinýämişler. Guşuk bir çözüp bilermiken? Çigin etip daňlan şapyrdyk masgary dämese ýakşydyr. Ay, görbermeli bolsa. Daşardaky gowruň artmagy geliniň pikirleriniň arasyny duýdansy ýolly. Ayal erkeklerin seslerinin barhaqyl oýlap gelişinden ol öz için iň bir dawarly, iň bir tolgundurjy prosesyň gelenligine göz ýetirdi. Ýüreginiň gurs etip çalt-çaltdan urmagyna garamazdan göz ýetirşi alam özüni şo prosesde taýinlamaga durdy. Biraz jamlandy. Ýygyň eşiklerine timar berişdirdi. Akgök giydirme, arpa çürük giydirme, ağızla kaptırma, toynukla diptirme, durak gelinin yanında. Gelinin garaşy alam boldy. Barmak bokup sana aýmaly sanyjy adamlaryň arasyna akgök giydirmedildi.
Koşak çödürülüp, ädik çıkarılı. Aram yom edibem, öýlenýän ýigidem çödülen uşagy eline alyp, adamlar kogulan bolup, olary öýden çıkardy. Soňam, soňam göýdöklük bilen geliniň başyna kurtan aýryp, beýle koklap goýberdi. Koşak çöldürme dawaratyndan goňy suw içmedik gelin. Oň bu göýdök hereketine garşylyk görkezjek bolup durmady. Elinäki elýaly bilen ýüzüni ýapdy da çekinirä oturuverdi. Başlanşa gödögrek bolup bolyn. Soň bir düzü bolsun na Hudaýjan. Selbi şey diýdi. 3-4 aýlykdy. Goňşuda begenjiň Suray atly jogratyna öýlenen näki goşak çöldürüş dawaratyny göýdöňüne getirip ýatlady. Göwnme bolmasa, bugün kuşak çözdürüş bir hili soğuk salarak olayan ýal bolup dur. Suraýyň kabili bolman. Gyýyp gelirlerdir ýigitleň degişme gülüşmesi, kuşak çözme dawaratynyň şoğuny belende götüripdi. Suraý görüli, begenjiň ýoldaşlarynyň uş tapylmady ýaly dügen şapyrdygynyň seçeklerini çözjek bolup, bay gara dere batypda. Herne ýigitleň garşylyk görkezine bakman. Çigilen ýalygy kıylyk bilen çözüpdik. Ädik çıkardylanna dagy begenç aýagynyň penjetini gaýşardyp bay Suraýa güzap baryn beripdi. Jaý doly mehelläni degişip gaýş bilen uran bolup çykarmagyň hem dawarasy ýetip uzaga çekipdi. Men şonna şoň ýaly şoğun şagalandy dawarany arzu etdim. Öz ýanymdan meňem toýum şoň ýaly bolsun diýip süýji arzu köýlüne çümtdim. Selvi, beýdip oturmady, alna harýdy. Morta çıkan bitese, öňem gaşyllap boýa watan Selvi zing gedip gitdi. Bara ýökünni tabagy öňüne çekip, petir çörek bilen aýak allagyny symyşlap oturan allak, agdan naky lukmany ýuwdaryny howlup gürledi. Ulagyň kermay. Saňa diýan o, Alida. Beýle tagym nahar ömrüňde ilk görenem derdiň sen. Öýlenmeň şedilligini ay. Diňe bagry ökön bilen makýalar. Allak agdy çöreklükä gürlejek bolandanmy ýa-da bedeni üstüge edip köprek tymyşlananmy näme hakyllap başlady. Ol şo bolup oturuşyny barmaklaryny şapyrladyp ýalaşdyryp käsedäki çaý hopurdadyp içdi. Ay, öňkü degen şeydip dügülüp başagay bolupdym. Menki boljak däl o. Näme? Bir zat diýdiňmi? Artyrak gürläni aňan allak derrew gepiniň eheňini itgetdi. Ay, agdygyrak ipdir niýan. Doýanymy bilmändir. Hani utanmadan bärräk süýşo. Duzdanly bolmak küllügi nämiş? Süýş bäri. Gelin çalaja başyny ýakady da ýuwaşça seslendi. Ýesim elenok. Allak golün ay odaşyny gurup bakjam oturup täzeden naharyň başyna geçdi. Aýak allagyny symyşlady. Okurdaky galanja bagyr öýkenem agdyna dykdy da Selviň ýüzüne çiňerdi. Selvi, men sana näçe garaşan bilýän? Ýadyňa düşýärmi? O, geçen ýyl Gurbanlykda o biziň ilerimizde kiňillige gelende aşyk bolsam da men. Egerçin unanay bolsam unanay. Gelin içini güldürdi. Vay, bolup otursun. Aşyk bolsaň bolupsyň da. Senem şonno men ýüregimi öýdüň bilen alyp gitipdiň. Selviň ýene içi güldi. Näme gürläp durýardy? Samsyjak diýse. Selvim,
Näme ýeke men gurlap oturnay? Bir senin bir zat gurla da o. Gelin oli el ýalygy bilen ýüzüni tutup sarsman ötürdü. Ýigit oň elini ýüzünden ayırdy. Gelin eliniň aýyrlaryna garşylyk görkezmese-de ýüzüni hasam aşağı saldy. Selvim, sen şol ogodonluğunda, hani yüzün mırkalır, sen karaca gözlüğünü seyretip, mehrim mırkan rayınla. Selvi parahatlyk bilen ýüzüni galdyrdy. Allak aralıkta duran saçakta gap gaşlary unutup, agdyny şapyrladyp, Selviň alkymyna dıkylyp bardy. Hani, bölüňe maşta Selvim. Gelin gorka gabagyny ema bilen galdyrdy. Galdyrşyna da yolwar sürün tez maral ýaly atylyp ýyla serpildi. Vay! Sen kim? Ýigidin aýbaçylyp barýannyk bir hili ýüz üýtgedi. O näme diýdiň ol Selvim? Men O ne kelim? Men sen Selviň görýämsin. Gelin bütün gowresi bilen kalpyllap urady. Gözleri duýdansyz ýaşy doldy. Nirede oturannam, nähil oturannam ýadyndan çykardy. Göýe dersiň, günäsi ýerden ýaňagyny şarpyk çarnan çaga ýaly, ýyda süýşüp barşyna ýetişbildiginden samrýady. Hudaýjan, Allahjan, oy ejejan, Allahjan bagtym ýatandyrly, oy. Ýigit bol tersine bir oturşyna gymyllaman tinkesini geline dikip esle oturdy. Oň ýüzüniň tagaşykly keçinne bolsa, boljak iş bolan soň sen beýdip elejirän bolup oturmaň näme diýen many bardy. Selvi, han köşeş. Bir köşeştene düşünseli. Selvi ýene de şo sorony gaýtalady. Sen kim? Sen kim diýip haris etdiň de. Kim bolamda saňa näme? Men bolarna. Men sen ömürlük Gelin ýan. oň sözüni soňlamana da garaşmady. Göz ýaşa boýlan ýüzüni ýokary götürdi de elini ısgyntyz kelimen etdi. Yok, beýdimi? Men senki del. Saňa diýen men senki del. Selvi demine yetmen enre oturşuna birden nämedir bir zat ýadyna düşen ýalpyrap dikelli. Çawdynyň içige jöýsüni sermedi. O ýerdenim sanrıyan barmaklarynyň arasy bilen şo daşyndan gowunyp biren suratyny çykartdy, ýigidin öňüne goýdy. Goýubam suratdaky ýigidin ýazdymaňlaryny süýen barmagyny ısgyntyz batdy. Hani bu nerede? O mu? Ola aşır. Koşun ulluğunu. On soňam Selvi. Inni on saňa näme gerek var? O meňe nime? Gelin mundan artık çydamady. Näçe saklanjak bolsa da bolmady. Ahiri aňyrdan dıňdap bilen göz ýaşynyň bewedini biýalaç ýazdyryp goýberdi. Oy ejejan, ey. Selvi ağlaýady. Gabat garşyny bitkinni uğradına haybat berip oturan ýigit bolsa, goýa derdiň gökden nişan ýaly bolup, han sen ağlap bir keýpden çykdy ýan terzi geline ýawşdan ýamandan söz gatman oňa seredip oturdy. Ahiri Selvi ağlamasyny goýdy. Ödem çürt gedip birden goýdy. Dikelli. Ýüz gözüni tüpürüşdirip üst başını timarladı. Bir gapdalyny düýrlenip ýatan kurtesinem irjiläp başyna atdy. Siz maňa ejemi çağırıp berim. Allak bu oslawsuz haýşa bir hil boldy. Bolýa diýjenem bilmedi, ýok diýjenem. Bu wagt saňa ejeň näme gerek var? Geliniň sesi ýene ısgyntyz çykdy. Çağırıp berim. Geliniň her bir hereketini sypdyrman senna oturan ýigit sıçrap ýerinden turdy. Atylybam gapa bardy. Gapyň iki anatyny bolsa zarp bilen iki any serpip goýberdi. Daşy ýşykdy. Nineň niçik bolar ka diýip
ikeli bilen öz yakadın evşitliğe oturun ejedine göz düşennenem alcıraňy setlenni. Ece, bar gelinine eýelik et. Ýogsa oň niýeti gowy däl. Wah oğlum, näme oňuşmadyňyzmy? Ola ejem şaharyň diýip yer ýumruklap otyr. Barynda özüňiz düşünşiň. Mene gittim. Wah dursana, han dur oğlum. Oğlum sen nire? Eneň soňky soragy jogap soğarly. Oğlunun jogap bolman soň ol içerik girdi. Feresaplyk bilen oň eginine elini goýdy. Wah, ejeň näme etjekdiň gyýdym? Näme ýumuşyň bolsa, biz aýdaýsaň bolmaýarmy? Kurtely gelin başyny ýaýkady. Gaýnany hasta kysmyl çyrady. Wah, can gyýdym. İl günden çykyp bir etmeti diýşe edenler bolýan. Biziň günämizi geçersiň dep alam. Onsoňam ony dogursy erwet niýet bilen etmedik. Sen ejeňlik näme işiň bardy balam? Selvi eşdiler eşdilmez seslenni. Görürsün Melye. Balam, bir derek zatlar üçin ejeň ýüregini çiğşirmek näme gerek? Gyýdym, ýaş başyňyz bar. Öz ara düşünşüwem bolara. Yok, bolmaz. Sizin üçün bir derek zat bolýan bolsa, bolýandyram. Ýöne bizim üçün bolýan. Namus. Düşünýäňizmi? Namus. Şonuň bilen gepem oturdy gurruňa. Yerli yerden hereket başlandy. Tezden tezam ýola düşildi. Ara salym berilmänem gidenler dolanyp geldiler. Gelin otaga ilki irenden mirem Selviň ijesi boldy. Alryny var ýaly aňyrdan alakjap gelýän ene otaga irenden gelişine sojap gyýdynyp bagyryna bastdy. Vay can odayım, iyilik midir herine? Yüreğimi yardımla neyim bollu balam? Aysana çaltıra. Ay Ececan. Ejediniň kucagyna dolan Selviň ýaň köşeşen ýüregi ýaňadan lowlap galdy. Aňyrdan dıňdap gelen ahmarly göz ýaş saklanjak bolsa-da saklatdyrmady. Ol bewedi ýarlan filiali ýenan kalbynyň eýmenç tesi bilen garşyp aşaklana şaglap gaýtdy. Naçar inen neýlesin? Duydan şu yerden wehdilen ýaly garaşmany turan halyna ilki çakylyk çybarylmagy, soňra kyssanmaç alınıp gaýdylmagy, anhanem ýeka gyzynyň beýdip göz ýaşa garp bolup oturmagy naçar inen zehresini ýarara getirdi. Şu wagtym hiç şurada akıl yetirip bilmeyen oturuşunu, kütölşün gözlerini töwregine oturanlar aylap, gyýdyna ýalbardy. Vah can gyýdym, sana neyim bolýar? Ejem yüreğini yaryan sen. Neyim bolan bolsa düşünür etdiň. Gyýdynyň bolan bu wagt düşündirmäge ýagdaýy ýokdy. Erkine goýberilen ahmar hojugy gyýdyň erkinem öýden alypdy. Ay godu, bolmasa sen düşünür. Neyim meni beýle kösäp otyrsyňyz? Tılladaydı, halen yüzündürme oturuşuna seslendi. Günämizi Hudaý geçirsin bolýan. Bir etmesi diýşe edenler güller guda. Vay, iýlen çykyp näme etmesi diýşetdiňiz gaýdy? Mene ne hil düşünürjegem bilemok bolýan guda. Soňuny herne Allah oň etsinne. Aýdyňa aýtjak bolsaňyz, men ýeke gyýdyma näme etdiňiz? Eden işimiz guda.
körpämiz üçün söz aydıp, uluyumuzun toyunu tuttuk. Vay! Nem için beytdiniz? Can o da beytmek size neme gerek bolly? Tallağıdan yerine Selvi ıssansa seslendi. Ejecan. Bular bizim naçar bolanımız üçün şey ettiler. Tallağı da canlığın bize düşünürün nem için beytdiniz? Ulu oğlunuz için söz aydaysanız olmadı mı? Ol oğlumuz Guda öň öýlenip aýrylyşan. Garnaşlarymyzyň biriniň gyzyny ýörpdik. Ýöne oň bilen sulhy alışmadymy näme asalymdanam aýrylyşdy. Telpek ağın ady bar. Telpek ağını bolsa boy gyzyň berilmejegini herkes bilýär. Tövekkellige ýüzürmel bolduk. Bizde başga çykalga galmady Guda. Innem näme? Boljak işe bolly. Nähil düşünşmeli, nähil ılalaşmaly bolsa biz taýyn. Ene bir hil ile uredi. Bir kucağına yatan gyzyny biram töwerennäki adamlary nemli gözlerini aýlap, näme jogap berjegini bilmeýän ýaýdanly. Töwerennäkileň ýerli ýerden ilçilikde hili ýagdaý bolýar. Eger mümkin bolsa, düşünşäýin. Hala şaýyň diýen sözleri oň kejebesini hasam garjaşdyrdy. Tallağı da bu eden işiniz bir hilöde. Enen gowşanly. Belli bir zat paşgyrman oturanyny sinna oturanynyň arasyny töwellaçylar köpeli uğradı. Yerli yerden akıl satıp, maňda batar batmaz maslahatlar bermäge durdular. Arka sarınıp, ýeňsesine şemal çalan Tallağı da bolsa, bir neme ekedlenip uğradı. Gudacan. On soňam ýylgynyň bor bolgusuz gep görüňem bar. Ýylyň diline düşenem özüň bolma. Yersiz yere sokup yerden çykarýarlar. Şoň üçinem biziň töwellamyzy alaýsaň diýer. Bi ýyly ýok zat däleme. Şu oturanlaram şaýatdyr. Gaýraky köçede oturýan Murad ağa da daşa da gidip oturmayın. Dulleşer goňşymyz bilbilecede ýylyň oğlunyň suratyny görkezip ýeki dikraryny şeýdip öýerdi. İkisem alla näme ýaşaşyp ýörler. Ömür uzak, bulangyň ýaş başlary bar. Belki düşünşerler, ısnışarlar. On soňam inni boljak iş bolup, suw siňirikden agan soň ýok. Gelin kellesini ejesinin kucağından çalasını götürdü. Sesi ıssansızrağın bolsa çatlı çıktı. Galat. Hiç ýyly bolan iş ýok. Nikah eýlenni, ýüzük taklanly bolan iş hasap edýän bolsaňyz, onda siz gaty ýalňyşýaňyz. Yalňyz gyzynyň arka tutunyň eneň ýüregi bir neme giýin edi. Kelebiň ujuny ýetiren biçare ene. Gyzynyň gözüniň ýüzüniň ýaşyny süpürtdi. On ýüzüne çyňgerdi. Vah vah gyýdym. Seni ýeki günde ne ýagdaýa salypdyrlar. Ýürgüdeli gyýdym. Sen bir ýerde dökçek göz ýaşyňy, men o ýerde ýeki özümiň oturup kararym etmez. Ýür balam. Ýylgynyň gepinden gürrüňinden gaçyp gutulup bolmaz. Hyzmatymyzda kyny görebermeli bolsa. Ýür gyýdym, ýür. Gelin başyny ýakady. Ýok eje. Men gitmeýin. Ene ýangadan aşağı oturdu. Ýangadanam
töwrüň näkilere göz aýlap gyýdana ýüzlenýär. Kızım, onna sen bulan teklifine razıyda. Yok ece. Mine hiç tadı düşünýän närlerin balam. Näme sorulsa, ýöne yok diýip oturýarsyň. Sen belli bir zat aýt da. Selvi aýgatly netije gelen ýaly dikelli. Ece. Yaxşı niyet bilen gelen ojağımın duýduny ýyle gurrun bolup depelek gitmeyin. Men bu yere gitmek üçin gelmedim. Hiç da akıl yetirip bilmän oturan iki goda gelne tarap has golay süýçdiler. Han aýt kızım. Sen niýetiň näme? Ýerne iýgilik bolsun naquda. Ýüregim bir zat sızýan ýaly. Selvi bir salym beýurnüň läp oturdy. O da oturdy. Ol agyr kurtaň aşagyna ýüzüni sallap, barmaklarynyňky kökenini ýüzüne güýmenip aýtjak bolýan aýgytly sözlerini ýaňydan aňyna bir ýoly gaýtalady. Bu oň iň soňky sözü bolmaly. O sözüň oňlanyljagy, oňlanylmajagam bu wagt gelini gyzyklandyran okdy. Sebäbi ol oň iň soňky gelen netijesi bolmaly. Şo netije bolsa öz tarapyndan hökman amala aşaýmaly. Şoň üçin gelin özüni dürtemeli. Çekinjeňligi gerek bolsa, utanç ýanam bir ýany zyňmaly. Selvi näçe tolgunsa da özüni paraga dalyp barmaga çalyşdy. Siz maňa dogry düşünin. Men şol ojaga ömürlük ykbalymy baglamak üçin geldim. Ýöne ykbalyma deň şärik boljak ýigit men ýüregimde arzulan ýigdim bolup çykmady. Men ne deýin? Siz menden gaty görmeň. Men öz ýüregimiň kabul etmedik insany bilen durmuş gurup bir eşikden girip çıkıp biljek däl. Men şonu islämok. Ýöne bolar boluksyz gıybat keşleň dil çolok bolup ýygyma atam öýmede gaýdasym gelenok. Betwagt ogluny bagtletjek bolup oda köze düşüp çarpınýan gaýnym boljak bu garrada düzemok. Ýöne adam şekilli toý tutup öz göwün arzumy ýetesim gelýär. Men öz göwün süýenim bilen bagtly ýaşasym gelýär. Selvi ýigidiň suratyny çykaryp öňüne goýdy. Ine, maňa şu ýigit gerek. Ýalkasaňyzam, gargasaňyzam, menne başga çykalgy ýok. Maňa siziň günehiňiz bilen şu neçeli suratyny gursagymda götürüp ýüregimiň töründen yer beren ýigidiňiz gerek. Howa, diňe şo gerek. Nikada şu ýigit bilen gylsyn. Toýum şu ýigit bilen täzeden tutulsun. Maňa bu dünýäde başga hiç zat gerek däl. Yok, sen o diýeniň bolmaz diýseňizem, onda ýene bir çykalgy bar. Egerde men şo diýenim bolmajak bolsa, onda şulojakdan men şoňa da razy. Galanam özüňiz görüň. Menne başga çykalga galmady. Otoň içine ýene dymyşlyk aralaşdy. Bir salym hiç kimden ses seda çykmady.
Ahiri esli salımdan nämedir bir zatlar kellesine aylan, nämedir bir zatlan pikirneden gaýnene, näme üçindir kinayaly seslenni. Eger biz razı bolaýanmyzsa da sen bu şertiňe körpämiz razı bolarmyka? Selviň sözü gaty ynamly çykdy. Çağırın. Goý gelsin. Göwün veren yigitimi özüme maýl edip bilmesem, goý özümden göreýin. Başı gelin kurtöli Selvi gyzyň bir sözlerini daşyny gallap oturan aýal erkek gyz gelin razylyk alama tökmünni agzy berlik bilen başatdy. Harby gullukdan 10 günlük diň jalşa gelen aşyr bu wagt deň dostlary bilen saat höwede içip otyrdylar. Seni ejeň çagyrýa diýilenden ol salymny bermän çagyrlan ýere geldi. Ol kapydan girenden döňüp galdy. Gözlerine inanmady. Düşüm mükä, hoşum mükä diýdi. Ýöne bir aýdany Selvi. Bu sen mi? Bu ne hilbeli oldu? Gözlenmeden anamok. Aşyr, Selvi.